Russiya Ukrainada alyp barýan uruş üçin adam yetmezçiligi sebäpli mobilizasiýa elan edipdi. Öz propaganda kanallarında mobilizasiya başarnykly aşyrylýar diýilse-de, hakykatda Rus tarapy öz goşuny üçin yeterli we gerekli adam ýygnap bilmänligi köp taraplayyn ma'lum bolýar. Şeýlelik bilen Owganistan ýaly garyp ýurtlardan söwüşmäge adam gözlegi başlandygy aýdylýar. Точно мы знаем, имеем проверенную информацию. В Афганистане сосед наш ЧВК, наверное, российский, они вербуют наемников и их перевозят через Туркменистан, границы Кушка. Кушки, наверное, все бывшие советские люди знают, где находится Кушка, Кушки. Южная точка. И другой переход Керки. Bu arada maglumaty Sapar Klimow, Ukrainaly söhbetdeşi Vitaliy Lusaka ekranda açyk ma'lum etdi. Berilen maglumatda Owganistandan söwüşe goşuljak adamlar Wagner topor tarapyndan ýygylýar. Eger söwüşe goşulsalar, onda Owganlara talan eden ýerler özlerine beriljekdigi sözü berilipdir. Bularyň içinde öýler, topraklar, awtulaglar we elbetde gyzlar hem bu talaň içine goşupdyrlar. Bu ırlan Owgan söwüşçüleri Türkmenistanyň üstü bilen Russiýa akdilýändigi aýdylýar. Bu hem Türkmenistanyň terrorçulukly işe gatnaşýandygyny ortaga goýýar. Происходит вербовка, причем массовая, афганцев, прежде всего пуштунов и в меньшей степени афганских узбеков. Значит, эти люди после вербовки, их завозят через две точки на афгано-туркменской границе. Одна – это Кушка, помните, известная, самая южная точка на карте Советского Союза. Второе, я не помню название второй точки. Bu maglumatlar ortaga çykandan soň Ukrainanyň ady belli analistler tarapyndan el alınıp, berilen maglumatyň beýleki bar bolan maglumatlar bilen gawat gelýändigini bellediler.